Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şun 2017-nji ýylyň 11-nji oktýabry hepdeniň çarşembe güni habarlar günnüligi gepleşiginde başlaýarys. Programmamyzyň esasy bölümine geçmeden odol günüň täzelikleri bilen tanyş bolan. Olar bilen sizi men Sahra tanışdyrýaryn. Öňkü Sowet respublikalarynyň bir näçesiniň liderleri garaşsyz döwletleriň arkalaşygy we Ewraziýa ykdysady birleşiginiň sammitlerine gatnaşmak üçin 11-nji oktýabrda Russiýanyň Soçi şäherine bardylar. Bu guramalaryň ýygnaklaryna Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin ýolbaşçylyk edýär. Bu ýylky sammit Gazagystan bilen Gyrgyzstanyň arasynda dartgynlyklaryň dören mahalyna gawat geldi. Gyrgyz häkimetleri Gazagystany 15-nji oktýabrda Gyrgyzstanda geçiriljek prezident saýlawlaryna goşulmakda aýplaýarlar. Garaşsyz döwletleriň arkalaşygy guramasına agda ýurtlaryň hatarına Ermenistan, Azerbaýjan, Belarus, Gazagystan, Gyrgyzstan, Moldowa, Russiýa, Täjikistan we Özbegistan girýär. Gyrgyz häkimetleri 15-nji oktýabrda Gyrgyzstanda geçiriljek prezident saýlawlary bilen baglanşykly dören dartgynlyk sebäpli Gazagystanyň öz Merkezi Aziýa döwletleri bilen serhet araçaklaryndaky gözegçiligi güýçlendirendigini aýdýarlar. Gyrgyzstanyň döwlet serhet gullugynyň 11-nji oktýabrda Azat Ýewropa Azatlyk Radiosyna beren maglumatyna görä 10-njy oktýabrdan başlap bir näçe gümrük nokadynyň golaýynda awtomobilleriň we adamlaryň uly nowbaty emele geldi. Gazak häkimetleri öz barlyklaryny güýçlendirene we adamlaryň serhetden geçmegini haýyrladana meňdäýär diýip Gyrgyz häkimetleri aýdýarlar. Bu ýagdaý barada Gazak häkimetleri tarapyndan häzirlikçe resmi kommentari berilmedi. Bu waka Gyrgyz prezidenti Almazbek Atambaýewiň Gazak häkimetlerini Gyrgyzstanyň içerki işlerine goşuşmakda açyçan aýplamagyndan bir näçe gün soňra gawat geldi. 7-nji oktýabrda Atambaýew goňşy Gazagystany kandidatlaryň biri Omurbek Babanowa açyçan goldaw bermek arkaly ýurdun prezidentlik kampaniýasyna goşuşmakda aýplady. 10-njy oktýabrda Gazak premier ministri Bakытжан Сагынтаев Gyrgyz häkimetleriniň aýplamalaryny esassız diýip reddetdi. İspaniýanyň premier ministri Mariano Rajoy Kataloniya awtonom regionunyň liderinden bu sebäpde garaşsyzlygyň ikrar edilendigini ýa-da edilmändigini aýdyňlaşdyrmagy resmi taýdan talap etdi. 11-nji oktýabrda geçiren adatdandaşar hökümet ýygnyndan soň Rajoy İspan hökümetiniň beýleki çäreleri kabul etmedinden öň bu meseleniň aýdyňlaşdyrylmagynyň zerurdygyny belledi. 10-njy oktýabrda Katalon lideri Carles Puigdemont 1-nji oktýabrda geçirilen jedelli referendumuň netijelerini talgylanyp onnaky gadanylan belent ýeňşiň Kataloniýanyň halkyna Ispaniýadan garaşsyz döwlet bolmak hukugyny berendigini we özleriniň Ispaniýadan garaşsyzlygyň jarnamasy atlandyran resminama gol goýandyklaryny aýtdy. Çarşamba güni telewiziýada görkezdilen çykyşynda Ispaniýanyň premier ministri Puigdemontdan Kataloniya awtonom regionunda garaşsyzlygyň ikrar edilendigini ýa-da edilmändigini aýdyňlaşdyrmagy resmi taýdan talap edip, olmanyň ýurdun konstitusiýasynyň 155-nji maddasyna laýyklykda hökümetiň islendik çäreni kabul etmek üçin zerurdygyny aýtdy. Wall Street Journal gazeti öz habarçylarynyň biriniň Türkiýede terrorçylykly propagandada aýplanyp, gaýbany 2 ýyl 1 aý türme tutsaglygyna hökm edilendigini aýdýar. Aýla Albayrak gadaň edilen Kürt bitneçilerini goldaýan propaganda gatnaşmakda hökm edildi diýip gazet özüniň 10-njy oktýabrda giýişlik çap eden maglumatynda aýtdy. Şeýle-de habarda bu aýplamalaryň Kürt höwüşçileri bilen hökümet güýçleriniň arasyndaky konflikt barada 2015-nji ýylda çap edilen makala bilen ilteşdirilýändigi aýdylýar. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşen gazet makalany diňagramly diýip gorady we Albayrak suwdyň çykaran kararyny şikaýet etjekdigini aýtdy. Albayrak Finlandiýanyň we Türkiýanyň raýatlygyna eýe bolup, häzirki wagt New Yorkda ýaşaýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow Russiýanyň prezidenti Vladimir Putini geçen dowlan güni bilen gutlap oňa Wepaly lakamly alawa ýetini sowgat berdi. Men sizi geçen dowlan günüňiz bilen gutlap size berk jan saglyk üstünlük arzu edýärin. Biziň umumy bir dostumyz bar, ol alawa ýeti. Men şuň kiçijek alawa ýetini öz ýanym bilen getirdim diýip Berdimuhammedow aýtdy. Türkmen lideri bu barada 11-nji oktýabrda Soçida garaşsyz döwletleriň arkalaşygy sammitiniň başlanmagynyň öň ýanynda Putin bilen geçiren duşunda belledi. Şondan soň iki ýurdun liderleriniň gepleşikleriniň geçirilýän zalyna gözenekli gutuda alawa eti getirildi. Berdimuhammedow onu alyp Putina goşurdy. Rus media serişdeleriniň maglumatyna görä prezident Putin itleri gowy görýänligi bilen tanalýar we şol sebäpli daşary ýurt liderleri oňa wagtal itleri sowgat berýärler.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň ähli sarp edijiler üçin TV gazyň elektrik energiýasynyň ýaşaýyş jaý, jemagat awtolog we aragatnaş hyzmatlarynyň bahalary ýokurlanyny. Dün, ýagny 10 oktýabrda öz işini tamamlan ýaşullar maslahatyny türkmen mediýasynyň sözü bilen aýdylanyny, ýyl günden gelen köp sanly teklipleriň, ýylatyň hal ýagdaýynyň barha gogulunýanlygy, girdejileriň artýanlygy baradaky öňe sürmeleriň esasyny ýokurda agdalan pudoklary täze nyrklar girdildi. Prezidentiň ýürüýte karary bilen düzgünleşdirilen bu nyrklar 1 noýabrdan güýje girer. Guramaçylyk hukuk görnüşlerini garamazdan kärhanalar tarapyndan fiziki şahslara edilýän ýaşaýyş jaý, jemagat, awtolog we aragatnaş hyzmatlarynyň bahalary şeýle meçwerde bellenildi. Bir aýda suwdan mut peýdalanmagyň meçwerinden artyk peýdalanylan 1 kub metr üçin 50 teňe. Mundan ozal, jaýda ýazga duran her adam bir güýje günüzde berilen 250 litr suwdan artyk gulanan halatyny karşylanan suwun meçwerine garamazdan 55 teňe deňdi. Bir aýda 1,4 metr ýaşaýyş meýdany üçin 50 teňe. Bu ozal 12 teňe deňdi. Bir aýda 1,4 metr ýaşaýyş meýdanyny ýylatmak üçin 10 teňe. Bir aýda bir adam üçin lagym ulgamynyň peýdalanmak boýunça hyzmat üçin 40 teňe. Mundan öň adam başyna 5 teňedi. Sözümüzün şu yerine bellesek, Azatlyk radiosyny, elektrik energiýasyny we TV gazy ozal keskitlenen nyrklar barada takik maglumatlary tapmak başartmady. Her niçikde bolsa, 1 noýabrdan başlap gurrungy gidýän hyzmatlary aşagdaky tertip boýunça nyrk keskitlenler. Elektrik energiýasynyň bahasy goşulan baha üçin salgyt hasaba alınmadyk ýagdaýynda aşagdaky meçwerde bellenildi. Büdjetden maliýeleşdirilýän we olar bilen deňleşdirilen ýüridiki şahslara 100 kilowat-saat üçin 3 manat 31 teňe. Döwlet eýetçiligine degişli hojalyk hasaplaşygynaky ýüridiki şahslara, döwlet eýetçiligine degişli bolmadyk ýüridiki şahslara we telekeçilik işi bilen meşgullanýan fiziki şahslara 100 kilowat-saat üçin 6 manat 28 teňe. Türkmenistanyň çäginde ýaşamaga hukuk berýän, Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda berilen resminamasy bolan daşary ýurt raýatlaryna, raýatlygy bolmadyk adamlara we bozgunlary 100 kilowat-saat üçin 2 manat 17 teňe. Telekeçilik işi bilen meşgullanýan Türkmenistanyň raýatlaryna mut goýberilýän meçwerden artyk sarp edilýän elektrik energiýasynyň 100 kilowat-saatynyň goşulan baky üçin salgyt hasaba alynanyna 2,5 manat. TV gazyň bahasy goşulan baky üçin salgyt hasaba alynanyna şu meçwerlerde bellenýär. Telekeçilik işi bilen meşgullanýan Türkmenistanyň raýatlary üçin mut goýberilýän meçwerden artyk sarp edilýän TV gazyň 1000 kub metr üçin 20 manat. Türkmenistanyň çäginde ýaşamaga hukuk berýän, Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda berilen resminamasy bolan daşary ýurt raýatlary, raýatlygy bolmadyk adamlar we bozgunlar üçin sarp edilýän TV gazyň 1000 kub metr üçin 20 manat. Gal berse de, ýaşullar maslahatynyň dowamyny Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ozal mut berilen hyzmatlary tölegletmek baradaky teklipleri makullap çykyş eden mahaly bu prosesiň tapgyrlaýyn durmuşa geçiriljekdigini nygtady. Munun netijesinde TV gazyň elektrik energiýasynyň suwun we beýlik sosial hyzmatlaryň bahalarynyň mundan soňam galdyrylmajakdygy barada hiç ýyl maglumat berilmedi. Sözümüň ahyryna ýatlasak, Türkmenistanyň suwun, togyň, gazyň belli bir meçwerde mut berilmegi 1993-nji ýylda ýylaçy sosial taýdan gollanmak maksady bilen 10 ýyllyk möhlet bilen girdildi we soňra bu mutçylygyň 2030-njy ýyla çenli saklanyljakdygy aýdylypdy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com.
Gepleýär Azatlyk radiosu eferde habarlar günnäli bilen men ýogşan Nurwan. Türkmen parlamentiniň tasdiklama esasında Türkmenistanyň ýaşullar maslahaty ýurduň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň döwründäki halk maslahatyna wekilçilikli organa öwrüldi. Olar halk maslahaty prezident Niýazowa ömürlük prezidentligiň berilmegini, ýylaty 2030-njy ýyla çenli sosial ýeňillikleriň berilmegini, soň prezidentiň janyna kastetmek finansygy diýilýän bilen ýylteşikli hasaplanan adamlara ömürlük we uzak möhletli türme tutuklugynyň berilmegini, Niýazowyň siýasatyna şübhe bildirmegiň jenayet hasaplanylmagyny kanunlaşdyrypdy. Prezident Berdimuhammedow halk maslahatyny ýatyrmak barada olar kabul eden kararyny ýygyna almagyny ýyl içinden gowuşýan teklipler bilen delillenirdi. Şeýle dol Niýaz döwrüne girilen sosial ýeňillikleri ýaşullaryň teklipleri esasında ýatyrýanlygyny eglan etdi. Berdimuhammedowyň sözlerine görä, bu ýeňillikler girilenine döwletiň gazanasynda ýylaty aýlyk görmek üçin ýeterlik terişde ýokdy. Emma indi prezidentiň tasdiklamagyna görä ýeterlik möçberde iş ýerleri dörediligi ýylatyň gaz, elektrik, suw we beýleki jemaat hyzmatları üçin tölek etmäge dol mümkinçiligi bar. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň olarky başlygy Hudaýber Dorazowyň tasdiklamagyna görä, Niýaz döwründäki ýeňillikler her maşgalada adam başyna düşýän girdejini nazar almak bilen girdildi. Ikinji tarapdan ýurtda adamlaryň aýlyklary töwerekdäki ýurtlar bilen deňeşdirilendiken pes bolup galdy. Şoň üçin adamlar gaty agyr düşür bulan häzir ketip beren işleri. Şu sebäpden ol ýeňillikleriň ýatyrylmagynyň adamlara juda agyr düşjekdigini, ikinji tarapdan Berdimuhammedowyň özüne hem delilligini, sebäbi ýeňillikleri ýatyrmagyň onuň halk arasyndaky awraýyny gaçyrýanlygyny aýdýar. Berdimuhammedow düşünýär, şu özüne garşy häzir edilýän işler. Türkmenistanyň bozgunlukda döredilen Respublika Partiýasynyň ýol başçysy Nurmuhammed Kanawowyň pikirine görä, Niýazowyň döwründen beterleşdi halkyň ýagdaýy. İş ýeri köpelmedi. Türkiýede, Arap döwletlerinde Türkmenistana iş tapylmaýan adamlar şo ýurtlara gidip kul hökümine gulluk edip agyr ýagdaýda maşgalasyny nepleýär. Olarky ilçiniň pikirine görä, newt gazanlyklarynyň peselmegi bilen Türkmen ykdysadyýatynyň ýagdaýy juda agrarly we Berdimuhammedowyň budjetiň ýagdaýyny düzeltmek üçin ýylatyň agyndan kesmekden başga alaş tapmady. Türkmenistanyň 1-nji ýanwardan bäri minimal aýlyk 715 manat möçberine kesgitlenýär we munyň döwlet kursunyna $205 töwerek bolýanlygy aýdylýar. Şonuň bilen bu wagtda resmi taýdan tasdiklanmaýan we inkar edilmeýän maglumatlara görä ýurtda işsizligiň derejesi 50%den hem ýokarda bolmagyna galýar. Ýaşullar maslahatynyň nowatdaky mejlisinde diňe ýeňillikler ýatyrylmady. Hem Türkmenistanyň garaşsyzlyk bayramynyň bellenilýän güni hem üýtgörilip 27-nji oktýabrdan 27-nji sentýabra geçirildi. Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününiň 27-nji oktýabrda bellenmegi Türkmenistanyň 1924-nji ýylda olarky eslerin düzümine respublika diýilip eglan edilen gününden göz açalýardy. Muňa dereginde Türkmenistan öz garaşsyzlygyny has giçki waka bilen baglykda 5-nji Aziýa oýunlarynyň ýapylan gününe beller. Şeýle Türkmenistanlylar 1975-nji ýyldan bäri may aýynda bellenilýän Magtymguly günlerini 27-nji ýylyna medeniýet we sunuga diýişgärläriniň hemde Magtymguly Pragynyň şygyryýet günü görnüşinde dynjalyş günsiz bellerler. Bayramçylyklar we hatyra günleri bilen bagly üýtgetmeler netijesinde odal tötänlikde Niýazowyň dowlan gününe düşen baýdak günü 19 fevralda därli 18 maýda konstitusiýa günü bilen bilelikde bellenler. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň döwlet edara kärhanalarynyň käbirini işgärleriň öz hasaplaryna tölegsiz zähmet ruhsatyna çykmagynyň dilden berilen görkezme esasyna gadagan edilenligi barada habarlar berilýär. Hopsuzluk ýagdaýlary sebäpli işleýän edarasynyň adynyň we şahsiýetiniň aýdylmazlygyny soran Aşgabatyň sport edaralarynyň biriniň işgäri 1-nji oktýabrdan bäri işgärleriň öz hasabyna tölegsiz zähmet ruhsatyna goýurilmeýändigini, bu düzgüni berja etmekden 100 euronlary bolsa işden çykarylmak bilen haýbat atylýanlygyny ma'lum etdi.
Oktyabryň başynda men agyr halda hastahana düşen gaýyn enemiň uğruny seretmek üçin bir näçe günlük tölegsiz zähmet ruhsatyna çykmak isledim. Idare ýolbaşymyz inni tölegsiz zähmet ruhsatyny goýberilmeýärsiňiz diýdi. Menden başga da bir näçe kärdeşim şeýle haýyş bilen ýüzlenenni, olara da şoňa meňzeş jogap berilipdir. Şondan soň ählimize tölegsiz zähmet ruhsatyna çykmagyň gadagan edilendigini duýdurdylar diýip Aşgabatyň sport idarasynyň jogapkär işgäri gurrun berýär. Ol paýtagtyň başga da onlarça döwlet idaralarynyň işgärlerini şeýle görkezmäniň berilendigini, emma bu gadagançylygyň sebäpleri we onuň haçyna çenli öz güýjünde saklanjakdygy barada ýolbaşçylar tarapyndan anyk maglumat berilmeýändigini de sözüne goşdy. Döwlete degişli idara kärhanalaryň işgärleri inni haýsydyr bir resminama almaly bolanyny, mysal üçin maşgala ýagdaýyny tasdiklaýan formy 3 belgili ýa-da banklardan käbir resminamalary zerurluk döränni ony diňe şenbe alyp bilýärler. Bu bolsa zerur resminamalary berýän idaralaryň öňünde şenbe günleri uly nowatyň döremegine sebäp bolýar. Şol sebäpli adamlaryň ählisi diňe bir şenbe gününiň dowamyna özüne zerur bolan resminamalary alyp ýetişmeýärler diýip sport idarasynyň işgäri aýdýar. Azatlyk radiosu ýokurda gurrun edilýän meseleler dogrusyny degişli türkmen häkimetleri bilen habarlaşanyny bu maglumatlary tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Gurrun edilýän gadagançylyk we onuň döwlet işgärlerine ýetirýän täsirleri barada häzirlikçe türkmen medeniýetine hem ilat köpçüligine maglumat berilmeýär. Sözümüziň ahyrynda bellesek, Türkmenistanyň zähmet kodeksine laýyklykda döwlete degişli idara kärhanalarynyň işgärleri dürli sebäplere görä ýylyň dowamyna degişlilikde 10 günden 15 güne çenli zähmet haqqy tölenmeýän ruhsata çykyp bilýärler. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri barada arazylaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündüligi gepleşigimizi Azatlyk radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Adamsyny urdurmakda aýplanýan türkmen migrant zenan tutuldy we jerime çekildi. Maşgalatna dolanmakdan ýüze guran aýalynyň yzyny däp Türkmenistandan Istanbula gelenden soň ýaranlaryna adamsyny urduran güman edilýän türkmen migrant zenanyň Türk polis tarapyndan ele salynanlygy habar berilýär. 29 sentýabrda gije sagat 10-nyň ýartograwynda Türkmenistanyň yzyny idäp gelen PC atly adamsyny Istanbul'un Gazi Osman Paşa etrawyndaky işleýän ýerine duşuga çagyryp dini nikada ýaşaşýan adamy bilen 15 sany ýaranyna ýenişdirip pyçakladyp soň ýitirim bolmakda günäkärlenýän 1977-nji ýylda doglan Lewap vilayatynyň ýaşaýjysy G.E. atly zenan 5-nji oktyabryda gije sagat 11 Türk polisi tarapyndan Istanbul'un Mecidiyeköy Şişli Osman Bey mahallesinde ele salınýar. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlyk radiosuny bir hukuk goraýjy işgäriniň beren maglumatyna görä, ol 2 sany Türkmenistanyň zähmet migranty zenan bilen bir öýde ele salynıpdyr. Adamsyny urdurmakda güman edilýän Türkmenistanyň zenan 22 sagat Istanbul'un Bakırköy etrawyndaky bir polis merkezinde göz astynda tutulup sorak edilipdir. We soň Bakırköy gazetine migrant zenan polisiýaky düşünürşünde aslında adamsyny ýenişdirmegi maksat edilmändigini, dini nikah bilen ýaşaşýan Türk raýatyna adamsynyň özüni zor bilen Türkmenistana yzyny äkitmek isleýändigini we şeýle de özüne gata äsgermezçilikli paýyş sözler aýdanlygyny gurrun berenden soň şeýle wakanyň ýüze çykanlygyny beýan edipdir. Türk polisiniň Türkmenistana zenanyň beren düşünürşi esasında adamsyny ýenjip pyçaklamakda aýplanýan adamlar tapmak barasynda hem gözle
agtarş işini alyp barýandygy habar berilýär. Özü baradaky aýplamalar polisiýa boyun alan Türkmenistanyň migrant denanyň jezasy daşary ýurt raýaty bolan sebäpli Bakırköy kaziýetine pul jerimesine öwrülýär. Jerime tölendenden soň GE adly türkmen migrant Zenan polisiýanyň garamagyna Türkmenistandan ýürüýte tögüllä gelendiğini aýdylýan gelinejesi we agasy bilen bilelikde Atatürk adynyky aeroportda Aşgabatda gidýän uçary çenli uradylýar. Aýanyň İstanbulda dini nikahda ýaşaşan adamsy we yaranlar tarapyndan ýenjilip pyçaklananlygy öňe sürilýän PC adly türkmen raýatynyň saglygyny bejerdiýän hastahanasynda işleýän Türkmenistanyň migrant Rozbay Azatlyk radiosyna şeýle maglumat berýär. Şol adamsyny ulturma aýplanan Zenan Türkmenistana äkidildi. Emma adamsynyň häzirlik İstanbulda ýa-da Kaşuştaýda meniň işläp bilen hastanamda saglygyny seretdiripdi. Onuň şu anky ýagdaýy kän agyrda däl, kän ýeňilde däl, orta ýagdaýda onuň şol bıçaklanan ýerlerinde kän bir hoply ýagdaýlary ýok. Emma şol kapyrgasynda bar bolan döwkenjikler üçin, jaýryklar üçin häzirlikçe şol ülkedäki hekimleriň gözekçiligi astynda kileçeýine sebäplen Türkmenistana gidip bilen ýok. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündüligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Kataloniýanyň togtudylan garaşsyzlyk jarnamasynyň soňra İspan hökümeti ýygnyk geçirýär. Kataloniýanyň separatist liderleri özleriniň İspaniýadan garaşsyzlygyň jarnamasy atlandyran resminama gol goýunlarynyň bir gün soňra İspan hökümeti adatdan daşary kabinet ýygnyny geçirýär we premier minister Mariano Rajoy parlamentde ýüzlenme bilen çykyş edýär. 10-njy oktýabrda eden çykyşyny garaşylyşy ýaly regional prezident Carles Puigdemont 1-nji oktýabrda geçirilen jedeli referendumuň netijelerini salgylanıp onnaky gadanlan belent ýeňişiň Kataloniýanyň halkyna Ispaniýadan garaşsyz bolmak hukugyny berendigini aýtdy. Ýöne ol dialoga wadylygy bermek üçin regional parlamentiň garaşsyzlyk jarnamasynyň täsirini togtadýanyny aýtdy. Çykyşyň ýa-da Katalan lider Kataloniýanyň wekilleriniň garaşsyzlyk jarnamasy atly resminama ilkinji bolup gol goýdy. Ondan soňra onlarca separatist kanun çykarjy awalyan resminama gol çekdi. Madrid bu hereketleri kabul etmeýär. Tetbirçiler soňky täzelikleriň Ispaniýanyň merkezi hökümeti bilen Katalan separatistleriniň arasynda 10 ýyla çeken dawada aýratyn ähmiýete iýedigini belleýärler. İspaniýanyň premier ministeriniň orunmasary Soraya Sáenz de Santamaría Kataloniýaly lideriň öz ornuny, uguruny we nira kim bilen barýanlygyny bilmeýändigini aýtdy. Sáenz de Santamaría Puigdemont'un Kataloniýany şu wagta çenli görülmedik gümürtüklüge duçar edendigini aýtdy. Kataloniýanyň ýol başçylarynyň aýraçylykly garaşsyzlyga çağırış etmäge gerek öz çykyşlaryna dialogy saýlap almaklarynyň öňýany Brüsselde Ýewropa Mejlisiniň prezidenti Donald Tusk olary ýüzlenme bilen çykyş edipdi. Puigdemont çykyşyna İspan hökümetiniň referendumy beren reaksiýasyndan we saýlaw güni ýüzlerçe adamy yaralan polisiýanyň zorlugundan nägeligini aýtdy. Ýöne Katalan halkynyň Ispaniýa ýa-da İspan halkyna garşy däldigini sözüniň üstüne goşdy. 2,13 milyon töweregi Kataloniýaly referendumna ses berdi. Bu san Demirgazyk Günnäwür regionunaky umumy saýlawçylaryň jeminiň 43 göterimine deňdir. Regional häkimetler halkyň 90 göteriminiň razydygyny we saýlawlaryň netijeleriniň esaslydygyny aýdýarlar. Referenduma garşy çykanlar ses berişligi boykot etjekdiklerini ma'lum etdiler. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde habarlar gündelik bilen men Şaýmerdan Gulmurady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Serpil welaýatynyň Saýat atly etrabyna hemem Serpil welaýatynyň paýtagty Serpil şäheriniň goýunda ýerleşen Şeýremha atly sebtine jeňçiler hüjum etdi. Arbeki atly ýarym resmi ýerli ýaraglylar bilen jeňçileriň arasynda çatışyklar şu günem dowam edýär. Uruşda ençeme jeňçiniň öldürilendigini resmiler aýdýar. Arbeki atly ýerli ýaraglylara da çaknaşykda ziýan ýetipdir. Söwüş hereketlerine Pakistanly we Özbegistanly militanlaryň ýol başçylygy edýändigini Serpil welaýatynyň häkiminiň medbugat wekili Zebihullah Amani aýtdy. Daşary ýurtly jeňçileriň uruşlara da gatnaşýandygyny Amani ma'lum etdi. Pakistany we Özbekistany to sawqedary şurişara barohda
Serpil vilayatynyň Kohistanat atly itiraby 2 ýyl gurrak wagt bäri jeňçileriň ýerçiliginde galýar. Bu itirapda Islam döwleti atly toparyň söwüşçileri harby merkez döredipdir. Vilayatyň böleki itiraplarynyň obalarynyň hem jeňçileriň eline geçendigini Serpil vilayatynyň vilayat geňeşiniň başlygy deputat Muhammed Nur Rahmany Azatlyk radiosyna aýtdy. Halkyň azyk ýymit ýetmezçiliginden kösenýändigini deputat gurrunmerdi. سکوت خریجات مخالفین کلیه برای حل مشکلاتlar ساعت uluslarlık köp mardımda مواد ارتزاقı hökümet güýçleriniň jeňçilere garşy görüşmeýändigini ýerli ilat aýdýar. Diňe erbäki atly ýerli ýaragylalaryň jeňçilere garşy görüş alyp barýandygyny bildirýär. Deputat Rahmanyň aýdyşyça hökümet güýçleri jeňçilere garşy söwüşmeýär. Nega bu muhalifin dawlatga topşyryldy we nima üçin bidun huruş nirulary ki mustaqar eken mantykyny goýup tark kılıp keldi. Şa ýollara da jeňçiler kontrollyg edýär. Uruş sebäpli ýollar ýollagçylar üçin ýapalypdyr. Ýollaryň açylmagy üçin alada etmegini deputat Muhammed Nur Rahmany hökümetden sorady. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşmeginde men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow 11-nji oktýabrda garaşsyz döwletler arkalaşygynyň Soçida geçirilýän sammitine gelip, Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin'e türkmen güjüni sowgat berdi. Ozalky Sowet respublikalarynyň liderleri bugün garaşsyz döwletler arkalaşygynyň we Ýewraziýa ykdysady birleşiginiň sammitlerine ýygnandylar. Türkmenistan bu iki guramanyň hiç biriniň dolu bahaly agzasy däl we türkmen häkimetleri adatça Aşgabatyň hemişelik bitaraplyk siýasatyna salgylanyp, beýle sammitlerden çeke durýarlar. Bu guramalaryň Soçida geçýän sammitlerine Rus prezidenti Vladimir Putin beýimçilik edýär we olary Sowet Soýuzy dargaly bäri geçen 26 ýylda dürli bähwitleriň çakmışýan Sowetinde Moskwanyň täsirini saklap galmak üçin ulanmaga çalışýar. Bu ýylyň sammiti Gazagystan bilen Gyrgyzstanyň arasyndaky dartgynlyklaryň ýitileşen wagtyna gawat geldi. Bişkek 15-nji oktýabrda geçiriljek prezident saýlawlary bilen baglykda öz uly goňşusynyň ýurdun içki işlerine gatışmakda aýplady. Gyrgyz prezidenti Almazbek Atambayew 9-njy oktýabrda özüniň Soçya etmeli saparyny goýup bolsun etdi. Onuň edarasy bu kararyň saýlaw gününe gawat planlaşdyrylan gozalanlaryň daşary ýurtdan maliýeleşdirilmegi esasynaky aladalar bilen baglanşyklydygyny aýtdy. Bu karar Atambayew Gazagystany dolandyrjy partiýanyň esasy kandidatynyň garşydaşy Omurbek Babanowy goldamakda aýplap, sentýabrda Babanow bilen duşan Gazag prezidenti Nursultan Nazarbayew tanqidlanyndan soň kabul edildi. Vladimir Putin 10-njy oktýabrda aýratynlykda Täjik prezidenti Emomali Rahmon we Moldovan prezidenti Igor Dodon bilen duşdy. Igor Dodon Orsiýete tarapdar siýasatçy bolup, köplenç Putin'i öýär we öz ýurdunyň Ýewropa tarapdar hökümeti bilen oňuşmaýar. Putin garaşsyz döwletler arkalaşygy sammiti başlamadan öň türkmen kärdeşi bilen hem duşdy we Gurbanly Berdimuhammedow oňa doglan gününe sowgat hökmünde tohum türkmen alawaýynyň güjüni gowşurdy. 7-nji oktýabrda 65 ýaşy dolan Putin 2018-nji ýylyň martynda geçiriljek saýlawlarda ýene bir 6 ýyllyk möhlet bilen bätleşer öýdülýär. Men sizi geçen doglan günüňiz bilen gutlap, size berk jan saglyk, üstünlük arzu edýärin. Biziň umumy bir dostumyz bar, ol alawaýty. Men şuň kiçijik alawaýy öz ýanym bilen getirdim diýip Berdimuhammedow aýtdy. Putin garaşsyz döwletler arkalaşygy diňe asasirlenen agda bolup durýan we bitaraplyk siýasaty zerarly özüni çetleşdirýän Türkmenistanyň prezidentine sammitde gatnaşýandy üçin sag bolsun aýtdy. Türkmen we Rus liderleri soňky gedek şu aýyň başynda Aşgabatda Putiniň Türkmenistana resmi sapary mahalynda duşdy. Şol sapardan soň Rus prezidentiniň Aşgabada saparyndan hiç bir netije bolmandygy Türkmenistanyň Sowet Soýuzy darganyndan soň Orsiýetiň öň başçylygynda döredilen guramalardan. Şol sanda garaşsyz döwletleriň arkalaşygy Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy, kollektiwleýin howpsuzlyk şertnamasy guramasy ýaly toparlanşyklardan daşda galjagy barada çaklamalar aýdyldy. Orsiýetli resmiler we synçylar soňky ýyllarda ýygy-ýygydan Türkmenowan serhedindäki howpsuzlyk ýagdaýyna salgylanyp, Aşgabatyň mümkin bolan terror howpuna garşy durmak ukybynyň ýeterlik däldigini aýdýarlar.
Putin garaşsyz döwletleriň arkalaşygy sammitinden öň Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýow bilen hem duşuşdy. Ermenistan, Azerbaýjan, Belarus, Gazaqstan, Qırgızstan, Moldova, Russiýa, Täjikistan we Özbegistan garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň agza döwletleri bolup durýar. Baltika döwletleri bolan Latviýa, Litwa we Estoniýa oňa hiç wagt goşulmady. Gürjistan bolsa garaşsyz döwletleriň arkalaşygyndan 2008-nji ýylda Russiýa bilen bolan gysga wagtlyk uruşdan soň çykdy. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günnüligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.